Dostlar, indi schnitzel taýynlaýas. Masterliğinin yürütü resepti. Güläň geçen iň ýumşak ýeri antrikot diýler eken. Häzir şunu schnitzelde taýynlaýas. Masterli bu schnitzel taýynlamak üçin nämeler gerek? У нас говядина, потом опять нам нужны будут сухари, опять нам нужны будут яйца, мука. Dostlar, şeýle ören lezzeti ütköşük tagam etmek üçin ilki bilen şunu ýaly ütköşük gowy aşgany gerek. Ähli şertleri bar. Göläniň antrikot diýen ýerde etiniň iň ýumşak ýeri, ondan yağ, sukari ve gerekli zatlar. Näme gerek sen aýtda, men seni powar, men aýdyp Сейчас мы будем это тоже на высоком огне жарить, поэтому чтобы вода слишком при жарке, чтобы не сильно выделялась вода, мы слегка вот так вот, как называется, вилкой продрябливаем этот стейк. Вилка bilen steýiň için deşip çykar eken. Так. Так, солим. Соль, Соль, да. duz, С обеих сторон. Перец. Dostlar, aşgana gepleşigiň iň gowy, iň lezzetli ýerleriň birisi güýçlü powderlaryň taýynan naharlaryny elmide ama degustasiýaň ýan. Hem de şu gepleşigiň operatorlarym iň bagtly, sebäbi operatorlar bilen tutur komanda bolup, soňundan bu naharlary bile degustir etýär. Maşirli soýgu sous hoşa şeýledem. Ему такой аромат. Так, чуть-чуть чеснок посыпем. Masterliğin schnitzel taýynlaýança men size TKM bilen aýratynyň hakyny aýtyp bereýin. Şeýle döwrewap aşgany dostlar, bu tabaý tehnikalary ýürüýte mebelin içine oturdylýar. Mebelin içine ýam funksiýalaryny ýerine ýetirip durýar. Gaz plita, posuda ýugulýan, duhovka, wytişka hemmesi TKM bilen bu tabaý tehnikalar mebelin içine oturdulan, ýani stroýny gelýär we interýeriň daşyna çykan ok. Öz funksiýalaryny mebelin içine ýerine ýetirýär. В первую очередь опять точно такая же система. Мука, яйца и сухари. Steak marinowk edip, ondan soň uny batyrylýar, ondan soň yumurtka batyrylýar, ondan soň suhari. Andre, sana şeýle soragda, sous, naharyň gapdanynda sen her zadyň gapdanynda sous bar. Kommentariýa ýazdy. Şu naharyňyz diýe siziň sousuz naharyňyzdan bir bamy diýe. Ya dostlar, masterleriň ähli naharlarynyň gapdanynda ýürüýte bir sousçuklary bar. Şol hukman naharyň gapdanynda sous bolsa bolmasa bolmasy. Конечно, соус обязательно должен быть. Благодаря соусу блюдо приобретает дополнительный вкус, то есть раскрывается. Иногда соусы нужны, чтобы полностью открыть это блюдо. То есть, допустим, если стейк, то к стейку тоже обязательно разные соусы должны быть, чтобы дополнить вкус, сделать его полноценным. А есть блюдо вообще без соуса хорошо? Например? Соус? Да. Я даже любое блюдо я обязательно с соусом ем. Я не могу так. Это как неотъемлемая часть любого блюда. Допустим, сначала люди кушают закуски, потом салаты, потом первые. Это точно так же. Есть, конечно, без соуса блюда. А шашлык гапдалына кай соус масалат беренсиң? К шашлычному очень вкусно будет томатный соус. Томатный соус. И неме дымок неме? Или это не соус? Дымок? Дымок это как... Ну, тоже, да, можно сказать соус. Но это как салат больше. Dostlar, men bilişime göre haýsy medeniýetiň aşganasy baý bolsa, Hataýyň medeniýeti, Hindistanyň medeniýeti, Türkiýanyň, türkmenleriň her ýurdun öz medeniýeti bar-da. Aşgana medeniýeti näçe baý bolsa, şonuň diýe şonça nimes kän bolýar, spesiýalar kän bolýar diýdi. Her türlü nahary goşulýan gapdanyň her türlü tagam berýän spesiýalary. Bu spesiýalardan türlü souslar, naharlar, tagamlar taýynlanýar. Indi näme etdik? Undan çykardyk. Indi morsanym daha geçirýäs. Mun gapdanna garnir barmy? Гарнир можно рис сделать. Он обычно подается с рисом. Отварным рисом. Просто отварный. У нас у корейцев и все вот это Восточная Азия вместо хлеба Ris kuşaýy çeýle. кушают рис, да. Men şol geň galendi tübi, bular hemme çöreň ýerine tübi ýerler. Nahar ýerinde gapdanda çörek bolmasa soň şo bizde şeýle nahar ýerini ýalar diýer kabut, nahar iýmedik ýaly. Nahar ýeriniň ýalan ýa bolup durýardy. Indi bunda nähile? Tübi ýan, boldy naharyň tübidiň çörek ýok. Çörek ýemeseň bir saatda ýem açyk ýan. Хлеб, ой, рис. Yo çörek ýemeseň açyk ýan. Нет, если так посмотреть, они оба сложные углеводы, рис тоже очень... Ya köpürek ýan risi. Tübi bizi aýdar nahardary, tübiň gapdanlaryň çörek ýanlary bar. Hazyna ergin ýa, taplёная масла. Indi eti gowurmak üçin
Men şu ara sarıyan iyisini o bolyan dostlar özüm. Numuňa ýağymyzy goşýas. Doşgojuklarymam aparasaja. Побольше? Да, Половина? всё ложи. Прям все? Dostlarına yağ şeydik koşuluyor. Şimdi steğin yağını koşuyor, semesini koşma şeylerden. Ой, Yapıldı mı? надо енді чуть-чуть. Все. Bunu var ya, dine çörek liysenem şeyle. Aslında ben çöreğim, yağ bilen çörek yemeğe o yani. Neyle o kadar oldu ya? Benim işin aynı. Dostlar biz masterliği bilen tebiğata gittik. Şarlowga Dinç Alman'a gittik. Dinç Alman'a gelenler her kim yani nakar getiripdir iýmek üçin. Ondan masterliği öz getiren nakarlarını açtı. Kemme tuşun nakarını ye. Başka nakar öz getiren nakarlarını meni okla bir şun nakarlarını kusoryalar birinci. Dostlar yağımız eredi. Na şeyle oğudunca yağ. Hazyna taplёnnoy maslo. Ergin yağı. Men gowrar, men gowursam odan bolýar. Bismillah, dostlar, hökman. Ahar bir şeyine kadar akurat ne olun. Oh, ne yani oldu ne oldu ha? Masili sen aydıp durun, dünyama değil. Ya dur versin пока. При низкой температуре нужно теперь постепенно жарить, чтобы внутри тоже прогрелось. Ne için a temperaturada? Чтобы внутри тоже приготовилось. Ha, birini iç pişmeli. Да, Steak pişirene dostlar, başta pes otla pişirmeli, iç pişmeli diye de, iç pişen sonra daşını yeme. Bu işle otla pişirip alaymalı. Şnitzelin kaptalına teriyaki sos ulanıyor dostlar. Şöyle teriyaki sos. Soyavый соусу nem tapavlet ya bu ikisi. Он очень долго вываривается, он 12 часов должен вывариваться. В его составе есть соевый соус, но там разные пряности есть. Имбирь, корица, чеснок. Он вываривается 12 часов. 12 saatlap qaynadylar ekende. Teriyaki sos, düzümünde imbirem var, Miyon. soyavый sousum var. Başka? Başka da miyon diye, başka da bir neçe tatlar var. Neçe vaat qovurmalı, Andrey? Где-то минут 10 точно надо. Häzir bize şeýle soragylar berýärler. Şu şnitseli niýe diýip bolýar diýärler. Näde zakaz edip bilýärler indi. Patpişiklerimiz, agzalanmaz, iýjek diýip jaň eseler ýa-da ýazda internetten soň niýe maslahat berip bilýär. Ну, если за 2 часа, то можно сделать, да, без проблем. 2 saat döňünden ha? Beledem? Да. Ha, 2 saat döňünden sarga desseňiz onu etip bereýin ýa. Ýoksa bu menüde ýok naharlar pişirýär şu an. Ana. А? Где теперь терияки соус? А тарелка уем обратно? Нет, правильно так можно. А что он сильно открыли, да? Надо его с отварным рисом. Dostlar, teriyaki soğus bilen schnitzel. Häzir tagamny görýäs. Nähil bolupdyr masterliğiniň taýyndan schnitzel aslında ýartyny men gowurdum. Ýyşaýan burnuň alyp gelýär dostlar. Men ilk gören steaklarymyň içinde ingowsy. Bundan gowus bar bolsa aýdaýyn. Komentarda jogablaryna garaşan. Indi nur ketchup bilen dostlar barlak görýär. Schnitzel, nur ketchup bilen schnitzel. Dostlar, iki dak maslahatym. Siz birinji bunu ilk görüň, soň maňa aýdaýyn öz pikiriňizi.